Üçlenji jelese aýy görüpde araza tutup we aýt etmeklik hakynda. Bu jelesede mowzugymyz bir seri ýaňky owalky berlen jawabyň mukabylynda musulman doganlarymyz bir seri şubuhat we soraglar edipdirler ez jümle däbi bi munazara şu mesaileriň hakynda inşallah men bir seri açyklamalary aýtyp bereýin. Nahmeduhu we nusalli ala rasulihil kerim. Awalky jawabyýa berlenden soňra we şu tada gynansak-da fezaýy mejazyda we hakykyda kän şu mesaileriň hakynda şuluk etýärler. We gynansak-da kän biihtiramylar fezaýy mejazyda meni günäkäriň hakynda bolýar. Bu zatlarda musulman dogan menden zat kemeljek bolup duranak. We bu zatlaryň maňa ähmiýeti-de ýok. Ýöne men haýyşym şu ki siz özüňizi bu mesaileriň hakynda günäkär etmäň. Ondan soňra ýene bir gürrüň ki wagty ki men jawabyýe bermäne durdum. Hop siziň ussatlaryňyz wagty ki şu mesaileriň hakynda kepläpdir. We şu mukabylynda biz indi keplemekligimiziň, ýagny muny bir gyn görmekligiň bir hiç bir manasy ýok. Onda-da at tutmapdyr, hop biz-de at tutamyzak dogrusy. Otam däbip we munazere der fezaýy mejazy etýärler. Musulman doganlarym, Magtymguly şahyr rahmetullahi aleyh bir aýtýan gepi bar, namart aş üstünde harlar, orta aş üstünde gürlär, savaş gurup gylyç parlar, duşman görülmegen ýerde diýýär. Her kim oturan ýerinde özi han özi, soltan özi, sufraň başynda her kim özüniň delili bar. Fezaýy mejazy diýip her kim öz sufrasynyň başynda otyr. Sen ony göreňak, duşman-da gözüňe görnenak, dost-da gözüňe görnenak, aňyrda ýazyp oturan-da öz halan kefini aýtýar. Erteki günde barahym o ýazgyl zadyň üstünden barahym hulasa äkis çekip bir zat edip ony başga formada çykarýarlar, seň sesiň öwüň aryny kesip başga formada çykarýarlar. Fezaýy hakykyda gelip munazara etmeklik bir adamyň höwäsi bolsa, biz inşallah siziň hytmatyňyzda ussatlar bilen zatlar bilen biz şuň hakynda hamaheňk bolduk. Hemmejigimiz biz teýýar, ýagny şuň hakynda oturyşmakda. Onsoň şu taýdan fezaýy mejazyň oturyşygy netijesi ýok. Şo men näçe tarap şu wagt çenli munazara edip gördüm fezaýy mejazyda. Mundan netije bolmadygy derekli biz muň hakynda çyndan mäzur musulman doganlar. Men wagan oturyşypda bir haýgata ýetmeklik niýet bolsa inşallah fezaýy hakykyda Biz ussatlarymyz bilen şuň hakynda elhamdülillah teýýar musulman dogan. Ondan soňra da musulman dogan munazaralar bolanda 199 munazarada biz bilýäs ki taraf mukabylymyz biziň haky kabul etmeýär. Ýani biz etmejegine şoň etigat edip barýas ki 199 şu biziň kebini kabul etmeýär. Onda näme üçin biz munazara etýäs? Şu wagta çenli munda biz 3 sefer munazara etdik. Şu 3 sefer munazarada da taraf mukabyl biziň kebini kabul edenak. Emma biz şo taýda bir tory bähsi orta oklaýas, o-da aýtýar, biz-de aýtýas, merdimiň akly, huşy, fikri jaýynda. Merdim şuny görüp gyzawat etýär. Munazeýi Munkirin şefaatde-de merdim gyzawat etdi. Muhammetjan ahun Bäherkäňkide-de merdim gyzawat etdi. Goşa borun Marahym ýaňky Ahmet ahun, Ahmet ahun diýen, ýaňky Ahmet ahun tagsyr Tana Seýfiýe-de şoň hakynda merdim gyzawat etdi. Otam şo taýdan fakat, ýagny şu aýyň hakynda-da oturyşmaly bolsa we haýsy bir mesele hakynda oturyşmaly bolsa, biz sizden haýyşymyz şu, geliň fezaýy hakykyýa, fakat dabara wagt ortada dursun, gyk-çyk bilen turup gitmeli bolmasyn, gyk-çyk edip o birini kepleşmän durmaly bolmasyn, kepletmän durmaly bolmasyn, otam şo tada hakykat belli bolar, kimiň delili bar, kimiň delili ýok. Kim dogry şo suratynda delail era edip bilýän, bilmeýäni şo suratynda gawy suratynda belli bolýar musulman dogan. Ýogsam bolmaýar ýani. Wagty ki men awalky jogaby ýazdym, garabalykçy doganlarymyz raý ekseriyeti kabul etmediler diýip aýdamda, hom derrew çykan fezaý mejazyda ekseriyete taby bolmaklyk bu bir gomrahy diýip goýupdyrlar. Bir fezaý mejazyda bir metin bar, ol metin öz nowunda awadan metin ki, ger hahy neşewi rüswa hemlengi jemaat şoň mukabylynda Köpe taby boljak bolsaň sen malaky müň ýyl gümrahyýa barýar. Aýaty Kuranda nagadar ýerde köpsi jahyl köpsi bilenak diýip gelýär. Şo mebna bilen bu musulman doganlarymyz-da şuň hakynda fikr etýärler ki her bir ýerde ekseriyete taby bolmaklyk gümrahymyka diýip. Olaň metdi nezeri şaýat olaň kellesine gelmeýän bolsun. Sure En'amda Hudaý Taala we in tuti aksara men fil ardy yudilluka an sabilillah diýipdir. Ýeriň ýüzündäki köpe taby bolsaň Allah seni gümrah eder diýipdir. Ol benisbete kafirleň hakynda aýdylan gürrüň. Benisbete külli dünýä aýdylan gürrüň musulman dogan. Emma ummat islamyň hakynda Pygamber Hudaý sallam näme diýipdir? Fettebi'u sawada adam. Köpe taby boluň diýipdir. La tejtemi'u ummeti ala dalale. Meň ummatym hemmesi gümrahyýa ijtima etmer diýipdir. Pygamber Hudaý sallam özi köpe taby bolmaklygy. Hakyň yzynda hakkanyýetiňizde binisbeti ummat tabşyrypdyr. Iňki köpe taby bolmaly ol külli dünýäň hakynda ki kafir kän, muşrik kän, bidin kän. Emma ummatyň içinde sen haky tapjak bolsaň, Pygamber Hudaýyň nesihaty näme? Fettebi'u sawada adam köpe taby bolmaly. We şo taýdan ki Mejme Fykhy Türkmensahrada-da ýüze togsan sekizi biz bir tarapdyk. Garabulak Barahym ussatlar şägirtler bilen Barahym hormatly Teňri ahun Tasyryň şägirtleri zatlary bir tarap boldy. Biz aýtdyk agaçlar ekseriýeti Mejme Fykhy Türkmensähra näme tabyg bolmadylar. Onuň şu taýdan şuň özde bir jaýy bir tefekkür da öze. Pygamber Muhammed sallam diýýär, ummatyň köpüne taby boluň diýipdir. Ummatyň köpüne taby bolmasa musulman doganlarym, siz iki şu wagt aýyň hakynda şu meseläni şeýdip piş edip dursuňyz, ummatyň köpi niräk? Mekge ike Mekge-i Mükerreme bolsun, şoň özi töwerekde aý görnende etibar edenak, belki özi etibaryn bilýär. Ýa sen şu wagt tamanda siz ýa ki şu oturan ýeriň Türkmensara, Türkmensara şerif dakypdyrsyň muň adyna. Töwerekden Horasany siz Wahhabi diýýäňiz, Belüçistany siz Wahhabi diýýäňiz, Pakistany siz Wahhabi diýýärsiňiz, Hindistany siz Wahhabi diýýärsiňiz. Ohm tamam Bangladeşde gezip ýörmüşsiň, olam Wahhabi diýýärsiňiz. Külli jemaat tebligiň sürgüni siz Wahhabi diýýärsiňiz. Ohm şula Wahhabi bolsa muň köpüsi muň hemmesi bar hem biziň sürgünimiz bolup barýar. Ohm Pygamber Hudaýdan şol köpe tabyg boluň diýip-de aýtmaklygy size köpden juda bolup dur musulman doganlarym şuň hakynda şuň özi bir lagzaşyň bir çyndan bir alamaty. Soramda ýazypdyrlar ki ýok bi Mejme Fykhy Türkmenistana küle mejlisi elmi dädi. Oşa taýda mejlisi elmi bolmasa, niresi mejlisi elmi bolmaly? Onda bu taýda bi hatyr menafe şahsy şo taýda diýipdir ihtilaf metaly etibar etmediler. Falan küllen şu meseleler bar ortaklapdyrlar da. Şony ýani şeý diýip aýtýarlar. Ýani şo taýda hemme bir çukura tüýkürip-de gadym Türkmenistanyň tertibine görä bolmaklykda biziň näme nefe şahsymyz bar? Bizi döwletden çekilýärmika diýersiňiz. Şu ýylda döwlet aýt elam et, bagyşla aradan elam etmedi. Biz derrew çykam arada diýip aýtdyk. Öten ýyl döwlet bilen bile düşdi. Ondan öňki ýyl döwlet barahym biz aýt diýip barahym elam edemizde aýt okytmady. O bir-birine dul muň hakynda hak aýtmaklykda döwletden çekilip duran adam ýok. Musulman dogan wagty ki biz wajybat şerimiz döwlet ejaza beripdir. Biz öz hakymyzy aýtýas muň hakynda. Döwletiň de muň hakynda bize mumanaty ýok. Emma näde aýt okymadyk Döwlet muhalefet edende, oň inşallah gürrüň men öwde açyklamasyny bereýin. Ondan şu taýdan ýene bir metlep aýdypdyrlar ki, ha, bi metal ýalan metlepler siz paýlaýarsyň. Ýalan metlepler biz paýlamda. Arabystanda bilmeýän aýyň ýerine Zuhaly görüpdirler, keffara beripdirler, bir zat diýipdirler. Fezaý mejazide kän pagş etdiler. Ozan men Mekgede ulamalardan, garaşsyzlardan men dost oglanlarym bar. Men şonuň hut özünden soradym we şu gepiň ýalanlygyny bilemden soňra men äwweli nefer iki şaýyt bara kanalda uran boldum, men boldum. Ki aga şeýle şeýle gürrüň, şu gürrüňi aýtmaň, ýalan gürrüň şu diýdim. Şu wagtda şu kanalda bar. Onam şu taýdan bu töhmeti musulman dogan bize aýtmaklyk bul hem bir ýalňyş. Musulman doganlar men çyndan we-de men bir teleke kasym ýok din diýanatyň hakynda, türkmen iliň hakynda. Men haýyşym kişi kese şuluk etmäň. Näçe ýyl mundan owal ýaňky Jergelanda Ahmet ahun Gurbanpur tagsyr bilen barahym biz Hajy ýan gel Hajy Geldi ahun Kemaly biz çagyrdy. Gel bir şuň hakynda munazara etjek bolsaň bir şeraýtyň hakynda biz oturyşaýly. Biz-de şondan gitdik. Munazara etmeli diýen gürrüň ýok, munazara bolmaly diýen gürrüň ýok. Barypdy barahym şeraýty munazara men ýazyp berdim. Aýynda-da munazara etmeli bolduk. Olar munazara gelibilmediler. Şu taýdan nagadar şulh etdiler. Hafyz Ülme gaçyp gidipdir, bir zat etdir. Baba, Seň aýtýanyň bar dogry diýeýli-la, gaçyp giden bolaýly. O biz ki şu wagt barha, barha fezaý mejazyda Ahmet han Guranpur tagsyr başçylary, bilmeýän ol ýaňky Hajy ahun Keşmiri çagyryp durus dämi? O gelipdi oturyş hamal şuň hakynda şuň bir näme bir kynçylygy bar. Ýaňky Ahmet han Guranpur tagsyra men näçe tarap fezaý mejazyda peýam goýdum. Ki biz 150 kilometr şundan bar Kelala barmana taýýar. Sen 15 kilometr gel barahym ýaňky Kelala. Sen gel diýende nägip gelmeýär? Gaçyp gitdi, falan etdi. Musulman doganlaryň hemmesi ýalan gürrüň. O bihud bu çürüm şuluk edip, zat edip, ýani şunlardan biz ýani näme maksadymyz bar musulman dogan gaty bir gynanç. Odam şu taýdan boldy musulman doganlarym sözüň gysgasy. Deliliňiz barmy? Deliliňiz hakmy? Aýtýan kesiň ynamyňyz barmy? Haklygyny sabyt edip biljekmiň? Gel oturyşaýly, dabara wagt tikilsin. Saňa diýsem gyýyk çygyt turup-da çykyp gitme bolmasyn. Siz-de kepläň, biz-de kepläýli. Iki tarapa wagt kesilsin. Otam goý merdim gyzawat etsin marahym hakyň, hakykatyň kimiň marahym elindeligi we kim haklygy we kimiň deliliniň güýçlüligi. Şeýtsegin inşallah taala umyt bar ki Hudaý tebarek we taala ýamaşlardan bizi biz agzybirlige eltsin. Agzybirlige eltmese-de Kimiň yzyna düşmekligi bar hakygatynda şuň hakynda we başga meseleleriň hakynda belli bolar. Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.